Ol adama näme diýilýär? Hak iýen adama zalim diýilýär. Hak iýen adama näme diýilýär? O belli mazlum diýilýär. Mazlum dua etse yıkılarsın diýipdir. Ey zeberdest zir dest azar germ takey bimanet inbahzar. Gücüm yetýär diýip eziyet berýän adam diýipdir. Bu bazarmydan kızgynyň almaz, yıkılarsın bir gün diýipdir. Nemanet sitemkar bedruzgar bimanet beru lahneti paydar. Zalima bir gün ölür diýipdir. Ola jany çykar, emma ýyzynyň beddugasy mydan barp durar diýipdir. O adamyň ýyzynyň hayır duga barar, zalimyň ýyzynyň bedduga barar. Bu adama zalim bolma diýipdir. Hak iýlasa da şeriat yüreğin näme? Yüreğinden de soramalydyr hakada. Eş men kişi hakmy diýip özüň anlamalylar. İnşallah birime açıklap aydılmalı görünler var şunun içinde. Evvel yüreğinden soramalı, havaş menki haktır deyip yaxşı inansan, ohum şeriattan, Hudaýyň dininden soraş, menki hak mı hak dämdi. Zalim eziyet berýän adam, mazlum eziyet berilýän adam. Türkmençe aýdaýyn, zalimlik eziyet berýän, eziyet berilýän her kim bir özü bilen Hudaýyň arasyny näkidatdyr. Hamana şu mahal bir nefer erhileyi bolsa, ya iki dogon bolsa, gurrun içine girmän daşyndan görsen, zalim da bir dip bolmaz. Käy yerlerde bolýa, bir adam, bir er ya bir zinana erne, bir ömrü eziyet berip gelýär. Ya enaçasyna berýär bir adam, ya dogonuny eziyet berýär, ya oğul gyzyna eziyet berýär. Onun hiç kimin haberi yok. Obda narahat bol bir iş etýär da eziyet berilip duran adam. Oham sen men fakat şonu görýärsa, on bir ömür eziyet berip, awuly kep aýdyp, täwil almadygyny, innemedigi bilen işimiz ýokda. Mahtumul İşan aýdýar, bir yaman söz jany ýylan diýişidir, soksa zehir aňsa çykma janyňdan. Ol bir ömür awuly kep aýdyp, on içini ýakypdyr da, indi ýene halkyň ýanyna kepläni mazlum sırap kepleýär. Ey men niştat etmedim, ey men näme, mudan maňa şeýtýär, mudan maňa şeýtýär, mudan maňa şeýtýär diýip, ya erinin deýrinin molýa, ya heleyinin deýrinin molýa, ya enatasynyň deýrinin ya dogonunyň deýrinin. Bir ömür özü oğrynça eziyet berilligini onu bilmänşik bolýar. Beýtmesin Allahdan gork. Yani sadece aýsak hem zalim hem bihaýada. Edýän zulmuna öz bilýär zalimdigini. Hiç kime belletmejek bolýar. Özü papa gowy görünjek bolýar. Ol oğrynça için ýakýarlygyny hiç kime kökeden Allah bilipdi ki Hudaýa Allah bolmaýar ki. Hudaýa Allah bolmaýar, öz ýüregiňe Allah bolanak Allahna Allah boljakmy? Adam özüne Allah bilmeýär. Bilýär da nämeň nämedigini. İstefti kalbek ve in eftakal muftun. Käzatlar ýüreginden sorak, ahundan sorap berme diýär şeriat. İstefti kalbek ve in eftakal muftun. Käzatlar öz ýüreginden soramal, ahundan sorap bermeler. Öz ýürek bilýär da zalim misin, zalim däme. Bidirek ýeriştaýy, zalim ha bir ömür azap berip getdir. Indi ýene de ya gazyň ýanyna datdalarda, ya milletiň ýanyna, ya öz enesiniň ýanyna, dädesiniň ýanyna. Şu gelin ya er, ya şu dogon, ya halkyň ýanyna, ya mahalläň ahunnyň ýanyna gowy görünjek bolýar da. Şu maňa şeýtýär diýär, öýde diýän işini hiç kökülmeýär, aýtmaýar. Ama tarafında doğru açıklap bilýän dili yok bolsa, fakir aldırıya duruverýärdi. Şuna zalim, ona zalim, maňa zalim diýip haýsaýsygyny bilen ben aýdylyp goýberýär. Bu görüň awwaly şu kepläp duran adam özü bilen Hudaýyň arasynda haberdar bolmaly we eşitýände her kim özünden sürýim eşitmeli. Näinki halkdan sürýim. Men zalim bolup bir mazlumyň beddugasyna galamaýyn diýmeli. Vesselam şoň meni tamam etdi. Men zalim bolup bir mazlumyň beddugasyna galamaýyn diýmeli. Ýa görüň da hiç sirri ne başat ki sirri as Huda ne başat. Özüň men Allahyň arasynda ak pikret. Cilip bazi çıkarmalar. Cilipçilik çıkarmalar. Bir hayalık qaydalık bolýar da. Men açygyraak edeýin, din gurrunu açyk görüň da. Tibyan li kulli şey. Kur'an-ı Kerim hem de açyk aýdýar.
Şu gurrunlerde de peygamberin mübarek sözleri ba, onu açsın biter uzağa gitcek. Asıl din gurrunun maňzyda aýdylyp duran gurrunlar, kadryn bilen aýdylýan gurrunlar. Yani şu gurrunlar kan adamlar ba. Kan adamlar var, şu gurrunlar ömrü tünçe kulağına da barjak däl, hep mahrum bolup dünýeden geçecekler. Bu kadimden gelýän Hazreti Adamdan märik barnamadyr ha, bir sünnet, bir adet, bir yol ki yerin yüzünde yürüyüp gelýär ey cemaatlar. Bir tofarly mahrum, bir tofarly nesipli bolup gelýär. Ona can yakanyňda peýdasy ýok, bagyryň yakanyňda peýdasy ýok. Bir tofar adamda nesipli, bir tofar adamda da mahrumda. Mudan bir nesipda. Bir tofar adamda nesipli, bir tofar adamda nesipsizda. Odurlan gelýän ýollar. Döp bolmaýar o bernama. Bazı ba nesip, bazı mahrumda. Bir nesipda. Her bahane bilen bir nesipda. Onun hikmetini Allah bilmeli. Ve her hal men gurrun başlayaňa gitmähin. Inni ýanky gurrun. Hamana da Peygamberimiz Muaz ibn Cebel'e aýdypdyr. Bir adama zulm edip tarafın betdogasyna galama diýipdir da. Şayet ähtimaly var, bir zalim de şu kefi tarafy ýykjak bolup aýtdylar yalandan ha. Özü zalim ha. Ýene de hey men beddogama galama diýsinler. Nihayet bir hayalykda zalim boladyr, özün mazlum edip berilýän eti kökejek bolýar. Allah'dan gorkmalydyr. Hem zalim hem bir hayalyk beter biderek bolar.